Türkmenistanda dowam eden ýeti adyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda Aşgabatyň häkimetleri ilata berilýän subsidiýelenen adyk önümleriniň möçürini ýeni adaltdy. Köş ýaşaýyş jaý toplumunda indi bir jaýda näçe maşgalanyň hasapda durandygyna garamadan her jaý üçin diňe bir sany adyk paý paýlanýar. Mundan ozal häkimetler bir jaýda ýaşaýan maşgallaryň her birine aýry-aýry adyk paýlaryny paýlaýardylar. Bu çäklendirmäniň jikmejikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Noýabr aýyndan Bahtiýarlyk etrawynyň köşe ýaşaýyş jaý toplumundaky hususy jaýlardaky hujulukları bir jaýda näçe maşgalanyň ýaşaýandygyna garamazdan diňe bir sany adyk paý paýlanyp başlandy. Noýabr aýyny içinde hususy jaýlarda hasapda duran maşgalaryň her birine bir sany adyk paý paýlanýardy. Dip efirde atlandyrylmasızlygyny soran yerli ýaşaýjy 16-njy noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Sebitde ýüze golay hususy ýaşaýyş jaýynyň bardygyny, ýöne olaryň her birinde 3-4 maşgalanyň ýaşaýandygyny we hasapda durandygyny aýdýar. Bir azyk paýynyň düzümine 1 litr üsümlik ýagy, 1 kilogram şeker, 2 sany towuk budy girýär. Bu gezek onuň düzümine 15 sany ýumurtkany hem goşdurlar. Bazarda her biri 3 manatdan bahalanyan bu yumurtka ilata 1 manatdan satyldy. Bu önümler her 10 günden bir tapar paýlanýar. Her jaýda azyndan 3-4 oglan dogan we olaryň maşgalalary, şol sanda çağalar ýaşaýar. Bu önümler olaryň 2 gününe hem ýetmeýär. Dip yerli ýaşaýjy bellidi. Onuň sözlerine görä köşüniň ýaşaýjylary adyk önümleriniň möçüriniň adaldylmagyna nägile bolsa da yerli häkimetler olaryň bu barada edýän şikaýetlerine oňyn jogap bermeýärler. Habarçymyzyň maglumatyna görä Şuay paýtagtyň Parahat 7 etrapçasynyň ýaşaýjylary hem subsidiýelenen adyk önümleriniň möçüriniň adaldylmagy bilen ýüze-ýüz boldular. Şu sapar paýlanan haritlaryň düzümine ösümlik ýagy ýokdy. Dukan satyjylary ýaşaýjylara ýagyň adyk paýynyň düzüminden aýrylandygyny aýdyp, mundan welek ösümlik ýagyny bazar bahadan satyn almagy maslahat berdiler. Dip efirde atlandyrylmasızlygyny soran yerli ýaşaýjy 16-njy noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýlede dukan işgärleri ýaşaýjylara mundan beýlek aýda bir gedek subsidiýelenen adyk haritlarynyň berilejekdigini hem duýdurdular. Döwlet dukanyna az mukdarda adyk haritleri iýerilýänligi üçin, ýagny bir döwlet dukanyna 30 sany jaý berkilen bolsa, öň bir günde 3 jaý subsidiýelenen adyk bilen üpçün edilýärdi. Häzir adyk haritleri az möçberde iýerilýänligi sebäpli bir günde bir jaý paýok bilen üpçün edýäris. Dip ýaşaýjy dukan satyjysynyň sözlerini titirledi. Türkmen häkimetleri her aý çäkli möçürdäki adyk önümlerini ilata subsidiýelenen bahadan satýar. Döwlet dukanlarynda 1 litr ösümlik ýagy 19 manat, 1 kilogram şeker 9 manat, 2 san towuk budy 16 manat bahalanýar. Hususiýetçilerde bu önümler değişiklikde 45 manatdan 19 manatdan we 40 manatdan satylýar. Ýurtda 5 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşdi. Munyň bilen bir wagtda habarçylarymyzyň sözlerine görä ýurtda mewjüden işsizlik, adyk gytçylygy we gymmatçylygy ilatyň ozal hem kyn durmuşyny hasta agyrlaşdyryp, has köp maşgalany subsidiýelenen adyk önümlerine garaşly goýýar. Bu habarlaryň arasynda Türkmen häkimetleri döwletiň subsidiýelenen bahasyndan ilata satylýan bu adyk önümleriniň möçürini hem soňky aýlarda bir näçe gedek adaltdy. Geçen aý habarçylarymyz Aşgabatyň käbir etrapçalarynda ilata adyk paýlarynyň aýda bir gedek paýlanyp başlanandygyny habar berdiler. Mundan ozal bu önümler her 10 günde bir gedek paýlanýardy. Sentýabrda Lewapda habarçymyz döwlet dukanlarynyň işgärleriniň ýaşaýjylara 500 gram şeker we 500 gram tuw paýlaýandygyny habar berdi. Bu adyk önümleriniň her biriniň muktary öň 1 kilograma barabardy. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary, pandemiýanyň ilata ýetirýän täsirlerini, adyk ýeter ýetmezçiligini boyun alman daşary döwletleri ynsanperwer kömegini iýerýär şeýlede ýurtdan eksport edýän adyk önümleriniň möçürini artdyrýar.